Dünýäde gorky ýazar diýlenne kim gözüňize gelýär? Elbetde ol Stephen King'tir. Stephen King dünýä belli Amerikan ýazyjydyr. Ol esasan gorky janryna edebiýata öçmejek eserler goşdy. Stephen King 1947-nji ýylda Amerikanyň Portland diýen ýerinde dünýäge gelýär. Ýazyjynyň çagalygy Portland'yň Maine diýen ýerine geçýär. Ol çagalygyndan ilkinji hekaýelerini döredip başlaýar. 1966-njy ýylda Orona Maine Universitetine okuwa girip, şol ýokary okuw jaýyna ýokary bilim alýar. Ondan soňra molumçylyk käri bilen meşgul bolýar. Taliplik ýyllaryna geljekki maşgalaty boljak gyzy bilen tanışýar. Ol şol ýerde hem onuň bilen öýlenýär. Öýlenen soň bulan maşgalatynda 3 tane çaga dünýäge iner. Ýazyjy güýçlü ýazyjy bolmak bilen çäklenmän, eýsem iň gowy kaka hökmünde hem tanalýar. Stephen King'iň maşgalaty Taboo to Spruce ýazyjyny ruhy tarapdan gollan adam hökmünde tanalýar. Maşgalatynyň ruhy gollagy esasyna Stephen King ilkinji kitabyny ýazyp gutarýar. Onuň adyna Carrie diýip ad berýär. Bu kitap ýazyja ilkinji girdejetini getirýär. İlkinji kitabyndan gelen girdeji $400.000 barabar bolupdyr. Stephen King dünýäde we Amerikada söýlüp okulýan ýazgylaryň biridir. 2007-nji ýylda Amerikanyň prezidenti tarapyndan Milli Sunwat medali bilen sylanyldy. Ýazyjy ilk başlarda budjet ýetmeçiligi sebäpli öz kinosyna başrollarda hem oýnapdyr. Ine şu kadrda görýän kinoňyzda ol baş keşbi ýerine ýetiripdir. Ýazyjynyň kitaplary öz uğruna naýbaşy eserlere uruly. Olaryň issenligi hem rowaýaty kitaplary bolup galdy. Muňa mysal edip ýazyjynyň öý haýwanlarynyň gonamçylyk kitaby dünýäde iň uly sesilme getiren kitaplaryň biridir. Bu kitap esasyna 2 gezek kino hem suraty düşürildi. Ýazyjynyň issenlik kitabyny alanda hem olar dünýäde öňdübarjy we köp görülen kinolary özüne jemleýär. Bu görýän kitabyňyz bolsa ýazyjynyň iň soňky ýazan kitabydyr. Kitabyň ady Erteki diýip adlandyrylýar. Şeýle de ýazyjynyň Gara Diň, Göz, Ol, Magşar, Izrail Algaya, Giýjäň ýarysyny 4 geçenne, Ruhlar dükany, Oduň ýoly ýaly eserleri dünýäniň edebiýat hazynasyna uruly. Ýazyjynyň kitaplary esasyna Hollywoodda dünýä belli kino filmler suraty düşürildi. Olaryň eklisi hem korku janryna ýokary girdeji gazanan filmleriň hasabyna girýär. Dünýäde ilkinji 10-lyga girýän kinolardyr. Olardan 1405-nji Otaw diýen kinoda mehmanhanadan özüne ýer alan baş şahrymanyň başyndan geçýän üýtdeşik wakalar barada görkezilýän kinodur. Baş keşfi Tom Hanks'in ýerine ýetirmeginde, Ýaşyl ýol kinosynda bolsa tutsahanada bolup geçýän üýtdeşik wakalar. Bir tutsagyň adamlar sagaltýan güýji barada düşürilen kinodur. Shawshank'dan gaçaş çeper filmini bolsa Amerikanyň dünýä belli kino ýyldysy Morgan Freeman kinoda suraty düşýär. Bu çeper filmde bolsa tutsahanada bolup geçýän wakalar, şeýle de tutsaglaryň gaçmak barada edýän meýilnamalar barada düşürilen çeper filmdir. Mundan başga da üýtgeşik haýwanlaryň döremegine sebäp bolan ömür barada düşürilen Ömür çeper filmi, ýok bolan haýwanlaryň gyzyna gelmegi hakynda düşürilen Öý haýwanlarynyň gonamçylygy çeper filmi dünýäde korku söýerleriň iň söýgüli çeper filmlerine uruly. Stephen King'iň issenlik kino filmini alanmazda, kinoda plus 18 ýaşdan ýokardakylar üçin niýetlenenler diýen bellik goýulýar. Belliň goýulmagynyň sebäbi kämillik ýaşyna ýetmedik çaglaryň bu filmleri görmegi olaryň ruhy saglygynyň ösüşine zyan berip biler diýip maslahat maksatly goýulýar.
Ýöne näme? Adamda esasy duýgularyň biri bolan gorku duýgusyny hem kitaplaryň, romanlaryň üstü bilen adamlara sünnäläp düşündirmek hem başarmak gerek. Bu işte bolsa Stephen King öz ugrunun ustadydyr.